Azatlygyň habarçysy Balkan sement zawodynyň Jeberlek karhanasynyň işçileriniň ýartyndan gowragynyň işlerinden boşadylanlygyny habar berýär. Zawodda işleýän hünärmen anonimlik şertinde gürleşip, bu ýagdaýyň karhanada geçirilýän awatlyş, beceriş işleri bilen baglylygyny, ýagny işçileriň işlerini ýitirmeginiň wagtlaýyn, ýakyn geljekde çözülüp biljek meseledigini öňe sürdi. Ýöne bu çäreleriň näçe wagt aljakdygy, işçileriň haçan ýyllaryna dolanyp geljekdigi belli däl. Türkmenistanyň döwlet eýçiligine karhanalaryň tolmagy, ençe aýlykly işlän işçileriň ahyrynda köpçüliklerin işden boşadylmagy bilen bagly ýagdaýlar ýaşyryn saklanýar. Häzirlikçe awatlyş işler geçirilýänçe zawodyň diňe 30-35 göterim güýjünü işlejekdigi belli diýip çeşme jikmejiklikleri girmän aýtdy. Şol wagtda işçileriň köpçüliklerin işden boşadylmagynyň anyk görünüp duran sebäbi karhananyň maliýe ýagdaýlary mart aýyndan bäri berilmeýän aýlyklar bilen bagly bolup görünýär. Azatlyk bilen gurlaşan injenerleriň biri zawodyň dol güýjünde işlemegini geçen sentýardan bäri aralyp 50-60 göterim güýjünde haritlik sement öndürenigini. Şu ýylyň mart aýynda bolsa önümçiligiň 30 götermeçenli peselenligini aýtdy. Aýdylmagyna görä, öndürilýän haritlik önümler zawodyň çykdagysyny zordan ýapýar. Ýylda 1 milyon tonna sement öndürmegiň deregine zawodda bolup bilse 300 000 tonna çemeti sement öndürilýär. Şuny ýagdaýa görä hasaplansa bolup bilse 300 000 ýa-da has az mukdarda sement öndürilýän bolmagy hem mümkin. Sebäbi bu zawodyň işe başlanyna 15 ýyl boldy. Öweji degirmeleriň tas ählisi daşlary, hektaşlary aşa gyzgynlyk bilen ýarym taýýar derejesine ýetirýän uly gadyn peşleri tozly, gaplaýjy enjamlaryň lentalaryny içine täze almaly. Köp ýük awtology hatyrdan çykdy diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä karhanada ulanylýan çyýmalyň köp bölegi Türkmenbaşy etragynyň çägine ýerleşýän känlen daşalýar. Ýüklöwleri dowamly beceriş, awatlyş işlerine mätäç bolýar. Yerli synçylar Türkmenistanyň işçileriň öz işleýän karhanalaryna ýagdaýlar, şol sany öz aýlyklarynyň wagtyny berilmezliginiň anyk sebäpleri barada hem ýeterlik dolu we dogry maglumat alyp bilmeýänliklerini, köp işçiniň başlyklary halamaýan soraglaryny berip, olaryň gaharyny getirmekden gorkýanlygyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçysy bilen gurlaşan işçileriň biri bu karhananyň öz işgärlerini mart aýyndan bäri aýlyk berip bilmeýänligini aýtdy. Onuň pikirçe işçileriň köpçüliklerin işden boşadylmagynyň esas sebäbi aýlyklaryň wagtyny berilip bilinmezligi, karhananyň geljeginiň näberli bolmagy bilen bagly bolup durýar. Bize egerde döwlet zawody awatlamak üçin zerur bolan seristeleri bölüp berse, zawod dolu güýjünde işläp başlasa, gaýtadan işe almak wadasyny berdiler. Diýip iş aýtdy. Şeýle-de yerli hünärmenleriň bir näçesiniň aýtmagyna görä, egerde döwlet seriste bölüp bermese, 1 ýyl çemesi wagtdan bu sement zawodynyň ýapylmak ähtimallygy ikursuz hem bolup biler. Azatlyk bu habarda aýdylýanlary anyklamak we işini ýitiren işçileriň gaýtadan işli bolmak mümkinçilikleri bilen gyzyklanyp Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçiligi ministrliginiň elektron poçtasyna hat ýazdy. Ýöne hiç bir jogap alyp bilmedi. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçiligi ministrliginiň 27 karhanasy bolup, olaryň 3'ü Balkan sewtine ýerleşýär. Bu karhanalarda sement, şeben, gum, gipis, gurulşyk hekiýaly soňlugy bilen Senagat we durmuş maksatly desgalaryň gurulşygyna ulanylýan esasy gurulşyk materiallary öndürilýär. Türkmenistanyň uly dawara bilen ulanmagy berilip ýurtda edilýän uly işleriň, döredilýän iş orunlarynyň suwutnamasy hökmünde mahawatlandyrylýan. Ýöne uzak wagt geçmänkä tozýan karhanalar işlerini eklenç mümkinçiliklerini ýitirýän işçileriň sany, uly döwlet seristesine gurulan karhanalaryň näme sebäpden beýle kyn ýagdaýa düşýänligi we geljegi barada resmi düşündiriş berilmeýär.
Gadak resmiler goňşy Türkmenistan bilen arada vizasy seýahat düzgünni girizmegin meselelerini gozgaýan mahaly Türkmenistanyň tinçler öz ýurdunyň hususan goňşy we hyzmatdaş ýurtlar bilen berk viza düzgünni saklap kalmak siýasatyny soraga tutýarlar. Geçen hepde Gadak mediýasy ýurduň daşary işler ministriniň orunmasary Alibek Kuantirowa salgylanyp iki ýurduň arasyna vizasy seýahat düzgünni girizmek boýunça Gadak hökümetiniň türkmen resmileri bilen duşuşyklarda bu meseleni gozganlyklaryny we bu ugurda özleriniň häzirki wagtda Türkmenistanyň berjek jogabyna garaşanlyklaryny habar berdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bu sorag boýunça beýanat bermeýär. Ýöne ýurt raýatlary şol sany ýerli tinçler goňşy Gazakystan tarapyndan bu meseleniň gozgulmagynyň arasyna öz hökümetleriniň ýapyklyk siýasatyny ara alyp maslahatlaşýarlar. Öňler Gazakystan bilen arada 5 günlük viza seýahat düzgüni bardy. Hiç bolmasa aýda 5 gün bolsa-da maňyslykdaky garyndaşlary görüp gelerdik. Azyk önümlerini getirerdik. Diýip Bektaşly pensioner aýdýar. Türkmenistan bilen Gazakystanyň serhet ýaka seýipleriniň arasyna 2001-nji ýylda özara ulalaşyk esasyna 5 gün möhlet bilen vizasy seýahat düzgüni girdilipdi. Gazak ministri bu düzgüniň 2016-njy ýylda Türkmenistan tarapyndan bir taraply görnüşde ýatyrylanyny aýdýar. Ol munyň bilen baglykda Gazakystanyň daşary işler ministrligine köp sany ardy şikaýetlaryň gelip gowuşýanyny, prezident Kasym Jomart Tokayewiň Aşgabatda manaşyran saparynyň dowamyny hut özüniň bu meseleni gozganlygyny ma'lum etdi. Türkmen resmileri şeýle meseleleri boýunça media serişdelerine ýa-da halk köpçüligine beýanat bermegi zerur hasaplamaýarlar. Şol sebäpden bu meseleni çözmek babatyna Türkmenistanyň resmi pozisiýasynyň nähili bolanlygy ma'lumnäl. Jemgyýetçilige aşkar bolan soňky maglumatlar bilen iki ýurduň arasyna vizasy seýahat düzgüniniň hemde özara uçur gatnaklarynyň hut türkmen tarapynyň başlangyçlary boýunça ýatyrylanyny ma'lum boldy diýip Aşgabatly synç aýdýar. Ýa-da Azatlyk radiosu 2016-njy ýylda iki ýurduň arasyna serhetleriň näbelli möhlet etjini ýapylmagy we bu ýagdaýyň serhet ýaka ýaşaýjyry ýetirýän täsirleri barada ilkinjileriň hataryna habar berdi. Global koronavirus pandemiýasynyň dowamyny oglan edilen ara kesmeden soňra Türkmenistan howa ýollary kompaniýasy 2023-nji ýylyň iýun aýyna Aşgabat, Almaty ugur boýunça uçur gatnawlarynyň gaýtadan dikeldilýänligini ma'lum etdi. Ýöne media maglumatlaryna görä 2025-nji ýylyň maý aýyna türkmen we Gazak resmileri henüde özara uçur gatnawlaryny dikeltmegiň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşýarlar. Ýerli tinçler türkmen hökümetiniň ähli ýurtlary bilen şol sana strategik hyzmatdaşlar bilen arada berk viza düzgünni ymykly saklap galmagyň tarapyndan çykyş edýänligini ünti çekip bu çäklendirmeleriň milli howpsuzlyk bähwetleri bilen düşündirilmegine soragly çemeleşýärler. Öňki ýyllarda Russiýa we Türkiýe ýaly ýyry hyzmatdaşlar bilen Türkmenistan arada öz güýjüne galýan viza düzgünleri bilen bagly hem käbir meseleler gozgalypdy. Ýa-da 2023-nji ýylyň aprelinde Russiýanyň Aşgabatdaky öňki ilçisi Aleksandr Blokhin TASS habarlar agentligine beren interwýusynda Russiýanyň Türkmenistan bilen arada viza düzgünni ýatyrmaga taýýardygyny, bu meselede özleriniň türkmen tarapynyň jogabyna garaşýanyklaryny aýdypdy. Türkmen hökümeti bu babatda hem adat bolşýal öz resmi pozisiýasyny media serişdelerine we halk köpçüligine açaçan aýan etmegi zerur hasaplamaýar. Ýöne Russiýa bilen Türkmenistan arada viza düzgünni şu wagtçe saklanyp galýar. Türkiýe 2007-nji ýylda bir taraply görnüşde Türkmenistan bilen arada vizasy seýahat düzgünni güýje girdi. Ýöne 2020-nji ýylyň sentýabr aýynda bu düzgün hut Aşgabatyň öz haýyşy boýunça Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan tarapyndan ýatyryldy. Özbek we türkmen halklarynyň arasyna hem bir meňdeş seýahat düzgünleri saklanyp galýar. Bu iki ýurdum Gazakystan bilen arada bolşýaly serhet ýaka seýütleriň ýaşaýjyry üçin vizasy seýahat düzgünni girdipdi. Ýöne iki goňşy halkyň özara gelimgidimi çäkli bolmagyny galýar. Soňky ýyllarda özbek we türkmen hökümetleriniň arasyna barha ýygjamlaşýan özara duşuşyklar halklaryň arasyna hereket çäklendirmeleriniň aradan aýrylmagyna getirmeýär. Aşgabat bir tarapdan Russiýa, Gazakystan, Türkiýe we Özbegistan ýaly ýurtlary öz strategik hyzmatdaşlary we dostlary hökmünde görýänligini tekrarlap gelýär. Diýip ýerli synç aýdýar. Ýöne beýlik tarapdan ol bu ýurtlar bilen arada özara hereketi ýeňilleşdirmäge goşant goşmazlyk bilen olary özüne howp hasaplaýan ýaly bolup görnýär diýip ol söýdüriň üstüne ýetirýär. Aşgabatdaky öňkürüt ilçisi Hatadol 2022-nji ýylyň sentýabr aýyna TASS habarlar agentligine beren aýry başga interwýusyny Russiýanyň garaşy döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlar bilen arada diňe Türkmenistan bilen viza düzgünni saklap galýanyny, arkalaşyga agza galan ýurtlaryň raýatlarynyň vizasy seýahat edip bilýänliklerini belläp Türkmenistanyň viza meselesine howpsuzlyk meselesi hökmüne garaýanyny aýdypdy. Türkmenistan häkimetleri howpsuzlyk meselesine uly ähmiýet berýär. Viza gözegçiligi ýekkinçi güýçleriň ilkinji nowatda hem terrorçylaryň öňüne almagy goşmaça mümkinçilik berýär.
Deyip şonu Rus medyası blogini sitirledi. Ankara hem Türkmenistan bilen arada vizasız seyahat tüzgünüň Aşgabatyň haýyşy boýunça ýatyrylanyny aýdypdy. Paýtagtda sinçi viza meselesiniň türkmen resmiler üçin ýakymsyz tema bolanyny, ýöne muňa garamazdan Türkiýe, Russiýa, Gazagystan hatda İran ýaly hyzmatdaşlaryň bu temany resmi Aşgabatyň öňüne öwran gozgoýanyny aýdýar. Diňe Özbegistan bu meselede dymyşlyk pozisiýasyny saklap gelýär. Özbegistan soňky ýyllarda Türkmenistan bilen arada viza düzgünini ýatyrmak meselesini ýekejek edekkem resmi taýdan dile getirmedi. Ýöne ol Duşanbe, Bişkek we Astana bilen ähli şerket meselelerini çözenligini öwran gaýtalýar. Türkmenistan bilen arada bolan hiç bir meseleni agzamaýar. Deyip ol sözünün üstüne yetirýär. Bu aralykda Gazagystanyň parlamenti geçen hepdede Türkmenistan bilen investisiýalary öýdary höwüslendirmek boýunça gol çekilen ulalaşygy ratifikasiýa etdi. Şol bir wagtda Gazagstan apreliň ahyryna Türkmenistanyň iň iri gaz känleriniň biri bolan Galkynyş gaz ýatagyny özleşdirmek işlerine goşulmak isleýänligini ýene bir gezek ma'lum etdi. Türkmen medeniýeti Gazagystanyň döwlet TV gaz kompaniýasy bilen Türkmen Gaz döwlet konserniniň arasyna gaz känini özleşdirmegiň 3-nji tapgyry boýunça gepleşikleriň geçirilýänligini habar berdi. Gazak we Türkmen liderleri iki ýurduň arasyna söwda dolanşygynyň göwrümini öňümüzdäki ýyllarda $1 milliard çyny çykarmagy nazarlaýanlyklaryny aýdýarlar. Resmi habarlara görä bu iki ýurt halkara ulag üstaşy taslamalarynyň çäklerini hem hyzmatdaşlyk edýärler. Gazagystan, Türkmenistan, İran demir ýol geçirgesi şeýlede Türkmenmaşy, Garaboğaz, Gazagystan, Garaýol serhet geçirgesi bu taslamalaryň mysal görkezilýär. Bu aralykda Merkez Aziýa ýurtları soňky ýyllarda sewit hyzmatdaşlygyny ösdürýän ýaly bolup görünýär. Ýöne bu hyzmatdaşlygyň sewda ykdysady we medeni ynsanperwer ulgamlarda sewit halklarynyň günnelik durmuşyna ýetirýän oňyn täsirleri döwrüň şaýatlygyna garaşýar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Russiýanyň lideri Vladimir Putin'i ýene-de berk tanqid etdi. Bu Russiýanyň Ukraina garşy ýyzly 3 gün amala aşyran adam pidaly darbalarynyň we 3 ýyldan gowrak wagt dowam edýän ursuň dowamyndaky iň iri howa hüjüminiň ýany bolup geçdi. Trump şu wagt içerini Russiýany köpçüligi ma'lum edilmedik agyr çäherlerden gorap gelendigini, ýöne onuň ýarasyk teklifini ýyzgderli äskirmeçilik edýän Putin bilen baglykda tawrynyň tükünip barýandygyny ýaňdatdy. Vladimir Putin'in düşünmeýän zady şu, eger men bolmadyk bolsam, Russiýanyň başyna eýýäm üren aýlygan statlar gelip bilerdi. Meniň gözüňde tutýanym üren aýlygan statlar. Ol ot bilen oýnaýar dip Trump 20-nji maýda Truth Social sosial ulgamynda ýazdy. Russiýanyň howpsuzlyk keňeşiniň ýokary derejeli resmisi, öňki prezident we premier minister Dmitri Medvedev Trump'ın tanqidine jogap edip 3-nji jahyn urşuna isaret edici ähengde çykyş etdi. Trump'ın Putin bilen ot oýnaýandygy we Russiýa bilen bagly üren aýlygan statlaryň bolup biljekdigi baradaky sözleri barada aýtsak, men diňe üren erbet bir zady bilýärin. 3-nji jahyn urşy. Men Trump'ın muňa düşünýändigine umid edýärin dip Medvedev sosial ulgamda ingliz dilinde ýazdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Russiýanyň 26-njy maýçylyny dowam eden 3 günlük darbalarynyň netijesinde Ukrainadaky nysanalara 900-den gowrak darbanyň urlandygyny aýtdy. 25-nji maýda amala aşyrylan hüjümlerde 13 parahat ýaşyjy wepat boldy. Moskwa diňe harby nysanalary urandygyny öňe sürdi. 26-njy maýdaky darbalar Russiýanyň 3 ýyldan gowrak öň Ukraina garşy giňgerimli çoluşy baslany bäri amala aşyran iň iri hüjümi boldy. Mundan bir gün öň Trump sosial ulgamda Putin'in aklyndan dolu azasandygyny ýazypdy. Rus häkimetleri 27-nji maý gecesi Ukrainanyň Russiýa garşy giňgerimli dron hüjümini amala aşyrandygyny ma'lum etdi. Russiýanyň howa hüjümine garşy ulgamlary 112 Ukrain dronuny ýok etdi ýa-da onuň öňüni aldy diýip resmi maglumatda bellenildi. Russiýanyň Gorunmak ministrliginiň beýanatyna görä, dronlaryň 59-y Russiýanyň günorta günbataryndaky Bryansk sewitini nysana alypdyr. Galan dronlar Kursk, Belgorod, Tula, Oryol we Kaluga sewitlerine atylypdyr. Moskwanyň häkimi Sergey Sobyanin Russiýanyň paýtagtyna tarap atylan 12 dronyň urulyp ýykylandygyny aýtdy. Russiýanyň 3 günlük hüjümünden öň G7 topary we Amerikanyň kongresi
Trump'ın bada wat 30 günlük yarasyk çağırsyny ret edendigi üçin Russiýa garşy täze sanksiýalaryň girdilmegine çağırs etdiler. Trump'ın Respublikançylar Partiyası tarapyndan kontrollük edilen Kongres Russiýa garşy täze sanksiýalar bardaky kanuny indi tete goýmaly. Geçen hepde Putin yarasyk teklifini ýene de ret edeninden soň Trump'ın näme sebäpden Russiýa garşy sanksiýalary girdilmeýändigi sorulanda ol beýle hereketiň Putin'i gepleşiklerden hasta daşlaştırıp biljekdigini, sebäbi Rus lideriniň özüniň urusda ilerleýändigine ynanýandygyny belläpdi. 4 aýdan gowrak öň prezidentlik wezipesine girseli bäri Trump Ukrainadaky urusyň soňlanmagyny daşary teatryndaky esasy maksatlaryň bir höküminde ketitledi. Mart aýynda ol taraplara 30 günlük yarasyk boýunça bada wat ılalasmak barada çağırs etdi. Zelenski Trump'ın teklifini goldady. Ýöne Putin Ukrainanyň ilki belli bir şertlere, sol sanda öz goşunlaryny öz territoriýasyndan ýa çekmek ýaly talaplara boyun bolmalydygyny aýdyp bu teklifi reddetdi. Bilermenleriň aýtmagyna görä Putin häzirki wagtda ursy besetmek bilen gyzyklanmaýar. Sebäbi ol ýeňis gazanýandygyny we esasy maksatlaryna heniz ýetmeýändigine ynanýar.